12-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewiniň Fetawai Azizida ýazan ibaratyndan eden galat fahmliginiň jogabyasy. Muftijan Fetawai Aziziyeden inha bize bir zada idea şey istimdad edende Şah Abdulaziz Muhaddisi Dihlewi aýtdy diýip. O bizde şu kitapdan delil getirýär. Yani ol bende Huda idea enin şunun öz nagleden şey yani ila tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahlil quburun hadisiyalligine nagleden ibaratin deferagini görsen näsen şeýle hemmesi bar yani ol hatta hüccetul islam gufte her ki istimdad karde şevet bevey der hayat istimdad karde şevet bevey ba'd az mamat dip al-haşal Abdulaziz muhaddisi Dehlevi aydiye şerh maqasidin ibaratlaryny aydiye Hamidan we musalliyan. Hormatly ahunda adam Allah medahun Gurbanpur tagsirler. Awam piriplik etme muhaddislerin hak aydan geplerini gizleme. Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewi rahimahullah kitabında şöyle tehrir ettir. Derbab isti'anat bi erwahi tayyiba derin ummat ifrat bisyar bawqu amada. Ançe juhal ve awam inhami kunan ve işan ra der her amal mustaqil danisten bila şübha şirki celist. Fetavai Azizi 1-nji jilde 120-nji safha. Isti'anat babda erwahi tayyiba bilen şul ummatta ifrat köp wukuğa gelen. Ol zadiki jahiller we awamlar etýär we ony her amalda mustaqil bilip bila şübha şirki celidir. Yine Fetavai Azizi'nin 2-nji jildinde şöyle tehrir ettir. Ve kısmi anas ke tevajih maksud perişan başat ve çunan fendarat ke derdehaniden matlab yadadan an mustaqilan ve mertebe az qurba haqdaran ki tedbir ilahi ra tabi marzi khud tawanan saqt ve hemin kısmiyast ke avam ba an istimdad mi talaban ve in kısım şirk mahzast. Müşrikan zamanı cahiliyet ziyade berin der haqqa esnamı khud itiqad daştan fakat Fetavai Azizi 2-nji jilde 104-nji safha we bir kısım istimdat oldur ki tevajih maksud şolara bolsa we şol şekilli guman etseki matlapny bagş etmekde ýa-ta etmekde mustaqildir we mertebesi qurba hakdan bar ki tedbiri ilahini öz razylygyna tabi etse we şol kısımdyr ki awam onuň bilen istimdat talap etýär we bil kısım mahz şirkdir. Zamany jahiliyetin müşrikleri mundan ziyade öz butlarynyň hakynda itiqady bardy. Yine hem ahundadymyz aýdypdyr ki İmam Gazali rahimahullah'ın kowluny Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewi nakledip aýdypdyr diýip, diriliginde medet islense ölenden soň medet islener diýip. Hormatly ahundada men tefsir Alusi'den ibaret nakledenimde itiraz etdim. Allama Alusi Şafi'l mezhep diýip. İmam Gazali nama Hanafi'l mezhep mi? Onun kowluny bu ýerde taýid edip dursun. Ve halanki İmam Gazali rahimahullah Şafi'l mezhepdir. Ve hem İmam Gazali rahimahullah'ın Ihya Ulumuddin'de yazan sözlerinin ve nakleden hadislerinin barasında Allama Leknevi rahimahullah şöyle tehrir ettir. La yuqbalu li hadisin min gayri isnadin aw naqalahu mu'tamedun la siyemen iza lem yekunu naqilu min nuqadil ahadisi ve celalatu qadrihi la yestevcibu qabula kullama naqala. ألا ترى إلى نقل صاحب إحياء العلوم مع جلالة قدره أورد في كتاب أحاديث لا أصل لها فلم يعتبر منها كما يظهر من مطالعة تخريج أحاديثه للحافظ العراقي Mecmu Rasail 2-nji jilde 360-njy safha. Kabul edilmiyor hadis için bidun isnad. Ya nakletmese şonu mu'temed adam. Hususan wagtiki bolmasa naql hadisleri nakletýänlerden. Oşul hadisin rawisinin celalet we büzrükligi icap etmiyor her nakleden zadyny kabul etmek. Aya gören ýokmy ki sahibi Ihya Ulumuddin'in nakleden zadyny ki mertebesinin kette bolmaklygy bilen getirdi kitabında şu şekilde ahadisler ki ýokdur diýip çoňa bes itibar edilmeýär şondan hem çunaniki zahir bolýar sahibi Ihya Ulumuddin'in hadislerini tahric eden adamyň sözlerine mutala etmekden. Binaen hormatly ahunda da Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Fetavai Aziziyada Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewi rahimahullah Ihya Ulumuddin'den nakl bolan rivayetga binaen fetwa bermendir.
Sen özüň merdimi bisawat merdimi kem ilim merdimi nadanlary aldamak üçin hile we tezwir edip muftijanyň öz aýtýan kitabyndan özüne delil diýip merdimlere iştibah we ýanglışga taşlyorsun. Merdimi awam şol kitabyň şol ýerinde şöyle diýen jaý bardyr diýip aldanýar. Bilen ýoklar onu tagyr berip aýtýanny. Hormatly ahundada bir kitapdan petwa bermeldiniň. Şol kitabyň hemme jaýyna bakyp petwa bermelidir. Musanniflaryň adatlary bazı mesailleri zikredip izinden onu reddetýär. Sen bolsa reddetýän jaýyny goýup merdimge aýdyp berýärsiň. Şol sebepden merdimni iştibah we ýanglışga taşlyorsun. Bul iş pisendide amal däldir. Ýene hem Fetawai Mahmudiýanyň 3-nji jildinde 117-nji sappasynda Mufti Azam Hind we Darulum Diýowand bolan şahsiýet Mufti Mahmudul Hasan Ganguhi rahimahullah tahrir etdir. وطلب الحاجة من الله تعالى متوسلا ومتشفعا بأوليائه مباح وطلب الحاجة من أهل القبور بدعة لأنه قريب من الشرك. Hajat talap etmek Allah Taala'dan büdrükleri vesile tutup mubahdır. Ahli kuburdan hajat talap etmek bidatdır. Şol jehetliki bul şirkden qaripdir. Hurmatly ahundadajan, ulamay diýubentni kabul etýän diýen gepiňde istiwar dursaň, baýat bul fetwany kabul et.